günlerini Hadarın kenarına, ayratinna, abada milli tiyagatçı qoğuluğunu din jarış tüzümüne degişi işlerin, jolsanna, hızmatlar ulgamının dügrabab derizde yola qoyulmağının mühüm talep bolup durýanyny beledi. Ve burada alınıp balyan işleri güdüçlükte taklamak babatda hekime degişi görkezmeler berdi. Diskalarda dowam edýän gurulşyk işleriniň bir güdüçlükde saklanmagynyň mümkindigini aýdyp, olaryň bellenlen möhletine we ýokary hil derejesinde ulanmagy berilmegini üpçün etmek taşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Daşoğuz vilayatynyň häkimi Nazar Muradowa söz berdi. Häkim şu günler vilayatda mügzimlen obagjak işleriniň ýagdaýy, galla hasylyny elevatorlara we ambarlara daşamak hemde yerleşdirmek, şol ruwatyň özüne orokdan boşan meýdanlarda türüm we tekillemek işleriniň geçirilişi, oğuça meýdanlaryna ýaýlandyrylan toplumlaryň iýdek işleri barada hatabat berdi. Vilayatda yetiştirilen yer almany, göýök bakçy we beýleki obagjylyk önümlerini ýetkizip ýygnap almak işleriniň netijeleri şaharliklen meýdanlarda alınıp balyan iýdek işler barada hem hatabat berildi. Şunda ekrançyk meýdanlarynyň suwlen üpçünçiligi iýdigderli göýdükçülükde saklanýar. Şeýlekem häkim vilayatyň durly günjeklerini alınıp balyan gurulşyk işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, vilayatda kabul edilen galla hasylyny elevatorlara daşamak hemde yerleşdirmek meselelerini mühim ähmiýet berilmelidigine ünsçekdi. Şunda orokdan boşan meýdanlarda alınıp balyan türüm we tekillemek işleriniň agreten talaplara laýyk gelmegi wajypdyr. Döwlet başlarymyz bu arada bellemek bilen goýuça meýdanlaryna iýdek işler bilen bir katarda diýankeşlere we ketellere garşy çäreleriň öz wagtyny geçirmelidigini, ýetiştirilen yer almany, göýök bakçy we beýleki kinleri ýetkizip ýygnamak, şol ruwatyň özüne ekrançyk meýdanlarynyň tüwlen üpçünçilik meselelerini göýdükçülükde taklamak babatda bir näçe görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz vilayatda gurulşyk alınıp balyan medeni durmuş we önümçük maksatly diskalaryň gurulşyk işleriniň depkinlerini ýoklandyrmak, olary bellenlen möhletlerde ulanmaga bermek meseleleriň iýdigderli göýdükçülükde saklanmalygyny aýtdy. Hemde bu babatda häkime bir näçe anyk taşyryklar berdi. Tanly ulgama kale geçirilýän iş maslahatyna soňra hormat prezidentimiz Liwap vilayatynyň häkimi Aman Ýeliýew söz berdi. Häkim vilayatda alınıp balyan mögzimlen obagjylyk işleriniň ýagdaýy, gyzykdanna ýetişdirilen galla hasylyny saklamak we gaýtadan işlemek, şol ruwatyň özüne orokdan boşan meýdanlarda alınıp balyan taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Häkim şu günler vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna yer almanyň, göýök we bakça kinleriniň ýetişdirilen hasylyny öz wagtyny we ýetkizip ýygnap almak hemde bazarlarda önüm bolşugyny üpçün etmege munasyp goşunt goşmak oruna amala aşyrlayan toplumlaryň işler şaharliklen meýdanlarda ýaýlandyrylan iýdek işler barada hem hatabat berdi. Şunda ekrançyk meýdanlarynyň tüwlen üpçünçiligine zerur üns berilýär. Häkim şu ýyl vilayatda açylyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen diskalarda alınıp balyan gurulşyk işleriniň ýagdaýy barada aýdyp, döwlet başlarymyň taşygyna laýyklykda gurulşygyň ýokary hil derejesine üpçün etmek we olary bellenlen möhletlerde ulanmaga tapşyrmak oruna zerur işleriň geçirilýänini bellädi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, kabul edilen galla hasylyny elevatorlara we ambarlara daşamak hemde yerleşdirmek işleriniň talaby laýyk gurulmalydygyna ünsçekdi. Şol ruwatyň özünde orokdan boşan meýdanlarda türüm we tekillemek işleri agreten talaplara laýyk derejede ýola goýulmalydyr. Vilayatyň ekrançyk meýdanlarynyň tüwlen üpçünçiligine zerur üns berilmelidir. Döwlet başlarymyz goýgoçy we şaharliklen meýdanlarda alınıp balyan iýdek işleriniň agreten kadra laýyk derejede ýola goýulmagynyň möhüm talap bolup durýanyny bellädi. Bu babatda häkime bir näçe anyk görkezmeler berdi. Vilayatyň göýük ekrançy kärenleşleriniň daýhan ihlasy bilen ösürilip ýetişdirilen yer alma, göýük we bakça kinleriniň hasylyny öz wagtyna hemde ýetkizip ýygnap almak we olary tarpejlere öz wagtyna getirmek meselelerine zerur üns berilmelidir. Hormat prezidentimiz vilayatda şu ýyl açylyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen durly maksatly diskalaryň aýratynda ýaşaýyş jaý toplumlarynyň gurulşyk işlerine ýokary hil derejesiniň üpçün edilmeligini bellädi. Hemde bu babatda häkime bir näçe anyk taşyryklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Maru vilayatynyň häkimi Anne Berdiýew söz berdi. Häkim vilayatda alınıp balyan işleriň ýagdaýy, ýygnalan galla hasylyny saklamak, yerleşdirmek, orokdan boşan meýdanlarda türüm we tekillemek işlerini talaby laýyk geçirmek oruny edilýän işler barada hatabat berdi. Vilayatyň goýuça we gans çugundur eklen meýdanlaryna iýdek işleri agreten kadra laýyk gurulýar. Şonuň bilen bir wagtda ýetişdirilen yer almany, göýök bakça we beýleki obagjylyk önümlerini ýygnap almak işleri talaby laýyk bir edilýär. Şeýlekem vilayatyň ekrançyk meýdanlarynyň tüwlen üpçün edilmegine möhüm üns berilýär.
Häkim Hatabatyň başyna şu ýyl vilayetde açylyp ulanaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrümçük maksatly deskalarda gurulşyk işleriniň ýagdaýy, olaryň depkinlerini ýokalandyrmak boýunça ýerüw tagallalaryň edilýänligi barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, kabul edilen galla hatylyny degişli derejede saklamak hem-de ony gaýtadan işlemek meseleläriniň wajypdygyny ünsçekdi. Şol bir wagtyň özünde orokdan boşan meýdanlarda alınıp barýan türüm we tekizlemek işleri agriten talaplara alaýyk ýola goýulmalylar. Döwlet başlarymyz vilayetin gowy we gançygyny reklen meýdanlaryna ýygyk işleriniň agriten kadra laýyklykda ýola goýulmagynyň möhüm talapdygyny ünsçekdi. Şol bir wagtyň özünde vilayetin ekrançyk meýdanlarynyň tugulen üpçünçiligini, ören jogapkärçilikli çemilişilmeligini ünsçekip bu wagtda häkime bir näçe tawşyklar berdi. Hormat prezidentimiz ýazyrky döwürde yer alma, göýök bakça we beýleki ölümleriň bolşugyny üpçün etmegiň möhüm talapdygyny belläp, bu urda alınıp barýan işleriň netijeli häýatda eý bolmak üçin ýerüw tagallalaryň edilmelidigini aýtdy. Döwlet başlarymyz şu ýyl vilayetde açylyp ulanaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrümçük maksatly deskalarda gurulşyk işleriniň alınıp baryşyny bir güdükçükde saklamak bagatda häkime degişli görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Ýazym Radowa söz berdi. Vice-premier ýurdumyzda owagyjyk işleriniň alınıp baryşy, aýratynda ýetişdirilen galla hatyryny saklamak, orokdan boşan meýdanlarda türüm we tekizlemek işlerini geçirmek uğruna ýaýlandyrylan toplumlaryň işleri barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň gowça meýdanlaryna ýygyk işleri agriten kadra laýyklykda geçirilýär, ösüş tutulýar. Şunda gowça eklen meýdanlarda getelleri we ýan-keşlere garşy görüş şäherleri degişli derejede ýola goýulýar. Şol wagtyň özünde paýta ýygymyna taýýarlygyň çäklerini, paýta rasylaýjy kärhanlary, kabul ediş harmanhanalaryny möhüme taýýarlamak boýunça ýerüw işler alınıp barylýar. Şeýlekem vice-premier döwlet başlarymyzyň udal beren tarşyklaryna laýyklykda ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlarynyň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak, suw serişdelerni erejeli peýdalanmak we suw üpçünçiligi boýunça işleriň alınıp baryşy barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, şu günler alınıp barýan möhümlerin owagyjyk işleriniň aýratynda orokdan boşan meýdanlarda geçirilýän türüm we beýleki owagyjyk işlerini hereke edýän kuwatly tehnikaryň dolu güýjüne öňüjükli ulanmagynyň wajypdygyny bellädi. Şeýlekem döwlet başlarymyz vilayetlerde gowça edilýän ýygyk işleriniň agriten kadra laýyklykda ýola goýulmagynyň möhümdigini aýtdy. We ekrançyk meýdanlarynyň tugulen üpçünçiligini gowlandyrmak, tuw howdanlarynyň işini talap laýyk ýola goýmak we umumyň tuw serişdelerini erejeli peýdalanmak bagatda vice-premier bir näçe görkezmeler berdi. Hormat prezidentime de häzirki döwürde ýerleri geljek ýylyň hasyl üçin taýýarlamak, kärineçi daýhanlary ýokary hili tokumlar, dökümden üpçün etmek meseleläriniň wajypdygyny ünsçekip, bu işleriň milli daýhançylyk diýepleri we häzirki zamanyň ütin tejribesi esasynda alınıp barylmalygyny bellädi. Şunda öýrümçige owagyjyk gylymynyň ýokary kazananlarynyň ornaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilmelidir. Döwlet başlarymyz öňde goýulan wezipeleri ýerine getirmegiň ilkinji nowbatda talapdygyny aýdyp, olaryň ýurdumyzy durumçyk taýdan ösürmekde, o wilayatyň ýaşaýyş durmuşyny hasy gowlandyrmakda alınıp barýan işlerde möhüm orun eýilýändigini bellädi. Hormat prezidentimiz sanly ulgam arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara bir jan saglyk, maşgala abadançylygyny we halkymyzyň bagtyar durmuşynyň bir karar watanymyzyň arwaçygynyň